106-njy soraga geçýäs. Ýagny NO gazy bilen NO gazy reaksiýa girýär. N2 ýagny azot bilen azotyň dioksidi çykýar-da bärde. Gön reaksiýanyň aktivleşme energiýasini beripdir bize. 105-nji soraga seret geçip bilersiňiz, aktivleşme energiýa näme bolanyny durup geçdim. Ve reaksiýanyň delta haşy berýär-de bize. Şoňa laýyklykda reaksiýanyň geçiş we potensial energiýanyň diagrammasyny çyzyň diýär. Edil bu 105-nji soraga dakyaly. Videonu pauza basyp baz edip bilersiňiz, seýnaşyp bilersiňiz. Ondan hem jogabyna geçen. Soňra gysgaça düşündirip geçen. Jogabyny. Potensial energiýa diagrammy şeýle bolýar, ýagny 30 kilokalori aktivleşme energiýasini beripdir bize gön reaksiýanyň. Gön reaksiýasy şu, şundan şuňa gidýänçe 30 bolmaly. Şoňra diagrammy ve gön reaksiýa ters reaksiýanyň çyzanmyzy minus delta h minus 13 ýagny şunça çykmaly, ýyllyk bölünip çykmaly-da. Minus 13. Şular algam delta h şöyle. Soňra ters reaksiýanyň aktivleşme energiýasyny soran bolsa, şu taýdan şuňa aralyk, ýagny şu taýdan näçe minus 13. Ýagny soňky 30 aýrýasam başdaky, soňkydan başdaky näme minus 13. Ýagny 43. Eger size ters reaksiýanyň aktivleşme energiýasyny sorasa da 43 kilokalori bolýar-da. Indik soraga geçýäs. Soragda näme diýär? Reaksiýanyň tersiniň aktivleşme energiýasy 48 kilokalori. Bize näme berilen? Reaksiýanyň tersine aktivleşmesi berilen. Soňra şunun hersiniň aýra tenlikde emele gelmesi berilen, ýagny şunun emele gelmesi minus 40, CH4 minus 18, bu kömür ýagny uglerod monoksidinki minus 26. Berilenlere göre gön reaksiýanyň aktivleşme energiýasyny tapyň. Bunun soralarda 105-nji soraga seretip bilersiňiz. Biz delta h'ın formulasyny iki ýyl görnüşde çykaryp bolýar. Ýagny delta h şu taýdaky emele gelenleriň energiýalaryny goşýar, ýagny delta h emele gelendenki jemi, ýagny şeýdi görkezýän jemi önüm öňarp bilen görkezýän aýrmagam emele gelendenki delta h reaksiýa girenler R harf bilen görkezýän teňdir. CH4 bilen C10 delta h minus 18 bilen minus 26,14 goşmaly. Ýagny 38 44 bolar. Minus 44 tin 10-4. Ýagny 26 bilen 18 goşsaňyz 38 44,4. Ýagny şular goşsaňyz ikisinden minus bolan üçin minus. Şondan aýrýas reaksiýa girenki şu. Ýagny bu da minus 40. Minus 40. Ýagny minus bärde plus bolýar. Minus 44 aýrmagam goşmak 40. Minus 44 goşmak 40 bolýar. O da haýsy ul bolsa şondan aýrýas, ýagny minus 44 40-dan uly. Jogabymyz minus 4,14 kilokalori. Nämeken biziň delta h'ymyz belli. Ýene bir formulamyz bardy biziň delta h ikinji formula. Başga hili hasaplaşymyz aktivleşme energiýa, gönü reaksiýanyň aktivleşme energiýasynyň aýrýas ters reaksiýanyň aktivleşme energiýasyny. Bizde ters reaksiýanyň aktivleşme energiýasy berilen 48 ve delta h'ymyz biz hasapladyk minus 4,14. Indi şu taýda gön reaksiýanyň bize soraýan şu gön reaksiýanyň aktivleşme energiýasyny tap bilýärsiz, ýagny enerji aktivleşme minus 48'i beýle geçirsek 48'den 4 aýrsak 44,14 ýagny gön reaksiýanyň aktivleşme energiýasy onu 44,14 bolar. O da plus kilokalori. Ýagny bärde 43,16 ýagny 48'den aýyrdyk.
43,16 biraz bärde hataplama ýalňyş goýupdyr. Ýagny 6 kartarıp berdik. Yani şunu ýaly kalkulator ulanyp bilersiňiz. 43,16. Indi biz şu işlemimizi aýraly şuýda kular düşündirip geçeýinmi? Ýagny bärde delta haş hatapladyk. Gaýtalap geçsek, ýagny delta haş emele gelen, aýrmak delta haş reaksiýa gelen. Emele gelenden ýagny CH4 şu bilen şunu goşýas. Aýrýasam başda reaksiýa gelen CH4 şunu. Indi emele gelenden -18 -26,4 ikisini goşýas, aýrýasam -40 reaksiýa gelen. Netijede delta haşymyz çykdy. Indi delta haşyň şu taýa çenine bir hil hataplanşy, indi şundan soň ikinci oyun, birinci oyun, ikinci delta haşyň hataplanşy biz bunu 105-nji soragdan görüp bilersiňiz. Başka hil delta haş, yani aktivleşme energiya, forward reaction bärde gön reaksiýa, aýrmam aktivleşme energiya, reverse reaction, ters reaksiýa. Delta haşymyz şu taýdan tapyldy. Ýazýas. Ve gön reaksiýany bize soraýar, aýrmam 18 şu taýdan 43,16 çykýar. Indik soraga geçelim. Himik reaksiýanyň geçişdirligine näme faktorlar täsir edýär? Men bunu jogaňa daýynladym. Yani birinci reaktantlaryň reaksiýa giren maddalaryň tebigaty, ýagny gatymy, suwuklukmy, şolar täsir edýär, arasyndaky baglanşyklar. İkinci reaktantlaryň konsentrasiýasy, yani köp mikdarda goýumy ýa-da suýukmy, sonra temperatura, sonra katalizator. Son reaktantlaryň arasyndaky meýdan ýani interaction area diýilýär. Bu da on turadylanmy madda ýa-da uly bölekmi, şoňa manyny aňladýar. Indik soraga geçýäs. Aşağıdaky reaksiýalaryň tezligi barasynda çaklama ýöredim diýär. Näme çaklama ýöredim diýär? Haýsy şularyň çalt, haýsy haýal şo barada, ýagny bärde bular suw erginde reaksiýa geçen, suw erginde geçen reaksiýalar iň çalt bolmaly, geçýäs. Ýagny reaksiýanyň tezligi iň ýokary sebäbi hiç hil baglanşyk. Birinji reaksiýa, ýagny şu taýda birinji reaksiýanyň tezligi iň ýokary sebäbi hiç hil baglanşyk emele gelmek ýa-da ödülmek bolup geçmeýär. Garaz suwly, ýani aqueous reaksiýonlar çalt bolup geçýär. Köp halatda suwlarynda reaksiýanyň tezligi ýokary bolýar. Ikinji iň haýal geçýän reaksiýa. Ikinji näme üçin diýerse, köp sanly baglanşyk bolýar, ýagny CH4 bolsa aýdaly CH4'ün formulasy şeýle. Diýem şuň özünde 4 baglanşyk bar. Näçe energiýa gerek? Aýrylmas üçin, döwülmesi üçin ýa-da kislorod şuň döwülmesi üçin wagt sarp edýär, haýal geçýär reaksiýa. ýa-da energiýa gerek. İkinci iň haýaly, birinji iň tezi, ikinji iň haýaly diýmek üçe manada oýsak bolar. Ýagny haşyk hoşmak bolar ki. Neticede şeýle baglanşyk gurup bilýärse. Indik soraga geçýär. Şu sorag gaty kyn soraglar kategoriýasyna goşsak bolar. Säýädende universitet derejeli belki halkara olimpiadalaryň soraglaryny, ýani taýyn hökmünde berilýän soraglar hökmünde gödäňe getip bilersiňiz. Bu bärde näme diýär? Reaksiýa berilen bize. Şu taýdaky we tablitsa berilen. Şu tablitsaga görä reaksiýanyň tezligine barada pikir ýöredim diýär. Yani birinci A'da biz reaksiýanyň tezlik formulasyny tapyň diýär. Sonra K hemişeligini tapyň diýär. Sonra konsentrasiýalaryny berýär, reaksiýanyň tezligini hasaplaň diýär. Indi näme diýäs? Şeýle bir reaksiýa bolsa, ýagny A goşmak B bolsa, aýdala C emele getirýän bolsa, şuň öňünde 2 mol bolsa, biz reaksiýanyň tezligi rate diýip bilen. Bu manalanda şu A bilen B'nin konsentrasiýasyna bagly bolýardy. Diňe A-da bagly bolup biler, diňe B-da bagly bolup biler. Ýöne teoriýa boýunça K köpeltmek A-nyň kwadraty köpeltmegen B bolmaly. Bärde bunu etip bilmeýäs, ýagny şunun kwadraty köpeltmek şunun birinji derejesi bolýar. Etmeli bolsak bunu etip bilmeýäs, ýagny tejribe otogunda görkezilipdir. Aslında ýagny ara reaksiýalar bolup geçýär bolmagy mümkin. Şu sebäpden bularyň şu mollarynda baglanşyk üýtgeşik bolmagy mümkin. Ol baglanşygy biz
Diňe şu tejribelere laýykly çykaryp bilýäs. Indi birinji reaksiyada nämäni ýazyp bileriz? Birinji reaksiýaga görä tizlik ýazsak, ýagny tizlik şunu rate diýip bilen, R bilen bilen köpeltmek K. Bu hemişe de şol bir san bolýar, hemişelik muňa ady. Ýagny H2 chlorkinki 0,10 konsentrasiýasy. Köpeldiýänem bu näçinji derejä baglydygyny bilemek men X diýip bilen. Köpeltýäsem C2O4'dünki 0,15. Oňkym näçe derejesini bilemek Y diýip bilen. Tizlik berilen bize 3 köpeltmek 10⁻⁻7. Ve edil şoňal ikinji reaksiýada buňa R1 diýen. İkinji tizligem edil şoňal ýazýan. Berde de K ütkemeýe 0,10. Berde de şol bir konsentrasiýany beripdir birinjinkin X. Köpeltmegem 0,30 Y. Deňdiren 1/10-2 köpeltmek 10⁻6. Indi ýokarkyn aşaqa bölýäs. Bundan aňarsaň matematika şular gysgalýa, K'laryň gysgalýa. 0,30 bölsek Y umum alýas, ýagny 2'den 1 bolýar. Şulary şoňa bölsegem 4'den 1 bolýar, ýagny 10⁻7, 10⁻6 köpeltmek 10⁻1 diýip bilersiňiz. Garat matematika hasaplamalarını men hasaplap durman, görüşdaýdy Y diýip ýazýan. Indi Y'miz şutaýda dursun. Indi biz Y bolany, ýagny şunun derejesi, ýagny 2. Şunun üstüne 2 goýanna. Indi biz şunun üstündäki X näçedigini bilemezok, şu X tapmaly. Onu nähili tapýas? İkinji bilen üçüncü reaksiýanyň şu ikisiniň arasyndaky baglanşyk bilen tapýas. Ýagny 1 bilen 2-niň arasyndaky baglanşyk bilen şunun 2 derejesiniň 2-digini tapdyk. Indi 2 bilen 3-niň arasyndaky baglanşyk bilen X tapýas, ýagny başdaky Hg chlorkiniň derejesini tapýas. İkinji reaksiýany ýazalyn ilki K köpeltmek 0,10 derecesi X köpeltmek 0,30 derejesini tapdyk, ýagny 2 diýipdik. 2 deňdir. Ýagny şu wagt ikinji reaksiýany ýazyp otyrys. Soň tizlik 1/10⁻6. Bölýäsem üçüncü reaksiýany ýazýas, ýagny K köpeltmek 0,05X derecesi köpeltýäsem 0,30 derecesi kvadrat. 6 köpeltmek 10⁻7. Indi berde de ýokarkyn aşakylara bölýäs. Drop şeklinde şular gysgalýa, K'lar gysgalýa. Bu 2 bolýar. X'ler umumy alsak 0,10 bölmek 0,05 2. 2'niň x'inji derejesi deňdir. 10⁻7 etsek bunu. 12'ni 6'a bölsek 2'yi garat şunu bölsek 1/10 köpeltmek 10⁻6 bölmek 6 köpeltmek 10⁻7 o da 2 bolýar. Diýmek aşağı ikiler meňzeş x'imiz 1 bolar. Şu bolýar. Onda bizde ady reaksiýanyň tizlik formulasyny ýazyň diýe. Ady biziň reaksiýamyz onda tizligi, ýagny R harf bilen belesek rate deňdir K köpeltmek birinjiniň konsentrasiýasynyň birinji derejesi, ýagny Hg chlorki köpeltmegem ikinjiniň konsentrasiýasynyň kvadraty, C2O4 2- kvadrat bolýar. Biziň reaksiýamyz şundan ibaret. B'ni geçýär, reaksiýanyň K hemişeligini tapyn diýe. Reaksiýanyň K hemişeligini nähili tapylýar, ýagny tizlik. Şutaýdan görün tap bilersiňiz, ýagny birinjiň konsentrasiýasy 0,10 derecesi 1 diýip aldyk. Köpeltýäs ikinjinki 0,15 derecesi 2 diýip aldyk. Şutaý K goýan, ýagny rate deňdir K köpeltmek 0,10 köpeltmek 0,15 kvadrat köpeltmek 3 köpeltmek 10⁻7. Şutaýdan 3 köpeltmek 10⁻7 bölmek, ýagny şu öňrü şu deňdir o tarapyna bölmegi geçirenip netijede K çykýar kalkulatorda görseňiz 1,33 köpeltmek 10⁻4 çykmaly K takmynan.
Şimdi içeyimize geçelim. K'mız belli 1,33 10 minus 4. Şimdi içeyini tapyaz. Içeyde näme diye egerde yani şun konsentrasiýasy mertdir 0,03 molar ve şun konsentrasiýasy mertdir 0,02 molar bolsa reaksiýanyň tezligini soraýar. Biz tezlik nämedi? Rate formulasyny ýazýas. K'ny biz ýanky jogapda tapdyk. 1,33 köpürtmek 10 minus 4. K köpürtmek Hg klorkin konsentrasiýasynyň näçinji derejesini alýardyk? 1-nji derejesini alýardyk. Ýani 0,003 bir köpürtmegim SK4'nün derecesi yani şunun 0,02'nin kvadratyny alýas. Bolu teňdir. Şonu bolany reaksiýanyň tezligi 3,13 köpürtmek 10 minus 7 çykýar menan. Bolu bugünlük şulardan ibaret. Sağ olun, sağlıklı olsun.